Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ıkwal pursatlary hem dürli. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleriniň dürli ıkwal pursatlaryny ele alýan Dünýä Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigine başlaýar. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşiginiň bugunky sanyna taryhyň käbir döwürlerini häzirki Türkmenistanyň göçüp dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaran türkmenleriň Owganistan, Pakistan, Türkiýe we Arap ýurtlaryna köpçüliginiň häzirki ýagdaýlary we olaryň Türkmenistan bilen bolan gatnaşyklary hakynda pikir alşar. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşiginiň pikir alşygyna Türkiýede okaýan Owganistany Türkmen talyplar birleşiginiň öňdewarjylaryndan Türkiýede halkara gatnaşyklar bölüminde okaýan Türkmen talyby Abdulnazar Rahman we Lukmançylyk talyby Esadullah Erkin bilen Owganistandan Türkiýe göçen türkmenleriň wekili Abdulsalam Gül daglar gatnaşýar. Hoş bulduk. Sağ olun. Hoş bulduk. Sağ olun. Tarihta näme üçin Türkmenistandan göçülükä? Tarihin şol pursatyny türkmenler öz ýurduny näme üçin terk etdike? Hawa bu barada bu söhbetleşýärimiziň pikirlerini, garaýşlaryny alýas. İlki bilen söz nowatyny Abdulsalam Gül'e berýär. Abdulsalam Gül, nowat sizde? Türkmenistandan billeriň atadan babadan esdigimizden göre şo bilen savaşname edip Ors galyp gelip däne ödüp Afganistan ötülipdir. Bu sebäpli göçülipdir hawa. Uruşup da bilen Türkmeniň elinde de döwlete karşı goýaryan aslahy bolmadyk göçülen ýerler Türkmen bilen bir amy derýa bar arada her. Olar ödüp däne atalarymız, babalarymız awal togan gözer diýen ýerine gelip däne oturupdyr billeriň de. Otaýda bir kança ýyl galandan soň Afganistan hökümeti bulary her tarafa ýaýradypdyr, paýlapdyr, ýani bir 100 ýyly, 50 ýyly, 60 ýyly näme bolsa Çeşmeşir diýen ýerine geltirýär. Baglan welaýatymız. Otaýda 20 dönüm ýer beripdir. Afganistanyň hökümeti Ors geldi, Afganistany işgal et. Afganistanyň halklarynyň Peştun bolsun, Pars bolsun, Bek bolsun, ýarysy hökümetde şäherde ýaşaýanlar hökümetten ýana boldular, halky boldular. Orsuň öňüne düşdiler. Nerede mujahit bar, nerede näme bar, onu gösterip däne ýene de biler namusymyzy bermeli diýip däne Otaýdan Pakistana ücret etmek zorunda galdyk. Soň her kim gününe güzelliğini ötürmek için her tarafa yayırıyor. Arabistana gidiyor, Hindistan'a gidiyor, İran'a gidiyor. Pakistan'da getirip de kampta koydular da insanlara iş vermedi. Pakistan sadece bir yer verip de oturdan bolamasa Afganistan'ın halkının arkasından Pakistan'a doyup gitti bu arada. Türkmenistan uruş edip üstümüze geldi. Kömek oradan biller barımızın olmadı ama. Billere Türkmenistan'dan hiçbir kömek görmedik. Benim Afganistan'dan çıkarmam nereden bakarsanız 32-33 yıl oldu. Abdülnazar Dağı röportaj eder size ben Afganistan'dan çıkıp da berdakileri gürleşecek diyseniz ben ayıp vereyim size. Abdulnazar Rahman ve Esadullah Erkin inha sözün gerdişine göre sözün bir yeri geldi de şu wagt Abdulsalam Gülagadan soralyň onu. Şol Owganistandan Türkiýe'ye göçüp gelen türkmeniniň sany 60-70 müňe goloýlady diýilýär. Köpçülik golum İstanbul'da ýaşaýar. Şol Owganistandan Türkiýe'ye göçüp gelen türkmen köpçüliginiň şolun ýaşaýyş ýagdaýlaryna helkä. Gelin onu esasy tema geçmeýän kak şol Abdulsalam Gülagadan öwreneliň. Ondan men maglumat bersem Türkiýanyň dili türkmene ýakyn. Biller berde ayrım-gayrımçylyk ýok. Öz türküni nasıl görüyorsa billerim vatandaşlygyny alan adamlaryň hemmesine aynı hakka, hukuka sahip berdi. Okuyacak diýse de okuysa berden däklerim çykyyor. Näme hak, hukuk kazany bilseniz hökümetten, yani size ikinci vatandaşlyk nämesini görmän durup hakkınızı elinize ayırıp veriyor. Berde billere hazır hiçbir problem ýaşamyz ýok. Türkmençiligi barıpdan Türkmen öz bildiğimiz Türkmence dilimizi gepleşsegem bular düşüyor ama bilenken gepleşi bilen yok. Biller onların geplemesinden ne ayalımız, ne oğlanlarımız, ne yaşlılarımız hiçbirisi zorluk çeken yok dil bakımından. Aslasda nesiller öğrep nämedenden soň berde okulunu okuyundan soň bu billerin Türkmençiligimiz yine
de bir 10 yıl ya devam eder ya etmez Türkmençiligimiz yitecek. Nämetmen şoň üçin gitmedi ýaly. Kazakistan öz Kazağına kucak açtı. Özbekistan Özbekine iye çıktı. Kırgızistan nämesine iye çıktı. Türkmenistan näme için billere iye çıkmıyor. Billere hiç onan ata vatani, ene vatani barıp görüp gelecek diysek bir vizesini billere köp görüyor. Onu men sizden sorayın dedim. Yani Türkmenistan'dan bolup tane biller Türkmenistan'ın alahine bir iş işledik mi? Otayının devlet ketteler mesesleniyor berden. Devlette elde edip duranlara. Türkmen'de ersarı deyip, teke deyip, yumut deyip bunun hemmecigi bir babanın aktığı. Biller bunu bilip yiyoruz. Biller ersarı olduğumuz için Afganistan Türkmenlerin ersarısı kendi iptane billeri ödüp küftimizden itermesine biller razı değiliz. Şunu hayiş ediyoruz. Billere hem Kazakistan'ın kucak atışı yanak Türkmenimizi Türkmenistan iye çıksa biller güle güle varacak Türkmenistan'a. Ata yurdumuz. Türkmenliğimize elimizden gidecek de bolsak olalı Türkiye vatandaşı. Afganistan'a gidiyoruz. Afganistan Türkiye vatandaşı deyip de namedin yok. Billere baran günümüz kimliğimizi elimize veriyor. Çifte vatandaş oluyoruz. Ama Türkmenistan namı için billeri bile daşlıyor. Onun sebebini sizden billeri öğrenmek istiyoruz. En kısa zamanda bilgi vermenizi istiyoruz. Hawa bizim şu sizin berýän soraglaryňyzy Türkmenistanyň ýol başçylaryna, halk köpçüligine ýetirir. Şu Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigi arkaly. İngiltere'de bolsun, ya Hollanda'da bolsun, ya Amerika'da bolsun, Türkmenistanyň bayramçylygynda olary davet etýärler. Türkiýeden hem bir-iki sanak Türkiýe ýerleşen doganlarymyzdan gelsin diýip berden özleri can urup näme etmese, ayağa kalkmasa hiç birisine bir dawatyga gelen ýok bäre. Abdul Salam ağa, inni Türkmenistana bayramçylyklara çağırılan bilen mesele çözülýärmi? Mesele çözülmüyor da billeren barsak şotayda bir dil döker, bir arzımızı aydar, bunu dinlen olur, dinlemedik olur, asta çözüme gelir. Ama böyle otayda sizler başınızı biren piyasanız, berde biller rahata kavuştuk, Türk bolduk deyip başımızı biren piyasak, Türkmencilik billerin elimizden gidecek. Şol Türkmençiligi gorabiljek güýçde gudratdym ka Türkmenistan naklar. Şolun düşünjesi başgaçarak ýaly gelýär. Sebäbi olar siz Türkmenistan taşlap kaçıp gitdiňiz diýen düşünje eýe olur. Şeýle pikir edýärler. Kim gaçypdyr? Gaçylypdyrmy doğrudanam? Şonu bir anyklaşdyrmaly. Örden gaçylybam bir näme bolan näse ýok, ama iki doganyň birisi şotayda galan, birisi bäri ötük gaýdan. Afganistana ötük gaýdan. Afganistanyň bärde Hiratda da Türkmenler var, bilýorsunuz däme onu? Ha, o Geratda. Onda Tekede bar, Yumutda bar, Ersarda bar, hemmesinden bar. Hemmesi bilen biller berde malumat alýar. İran'da da aynı şekilde, ama Türkmen şöyle hemmecige birbirinin arkasından urýan ýanap gelýär maňa. Ha, agzy bir däl diýjek bolýaňyz. Agzy bir däl, agzy bir bolsa Kazakistan iýe çykýar. Men Abdunazar Rahmani, Türkiye'de okap ýörenlerden birisi bolup tanýym. Bu barada size malumat beren. Hawa, Abdunazar Rahman, inha internetten e-mail, elektronik posta arkaly biziň bilen aratnaşa geçen bir türkmen illeşimiz näme üçin näme Türkmenistandan göçün ya Owansany, Pakistanly ya da Hindistanna ya da Arap ýurtlaryna ýaşap ýören türkmenler diýäňiz, Owansany türkmenler diýäňiz, göçdi diýäňiz. Aslında göçdi diýmek dogry däl. Ol ýurtlar Oğulhan atamızdan bäri Türkmeniň ýurdu bolup gelýän ýerler, Türkmeniň destanlarynyň, rowayatlarynyň, hekayatlarynyň ýazylan ýurtlary, Alşyr Nowaý ýaly, Sultan Söýün Baýkara ýaly, belli türkmen şahsiýetleriniň ýaşap geçen ýurtlary, Bayramhan ýaly, beýik şahsiýetleriň taryha öz möhrüni basan ýurtlar diýe. Şoň üçin Türkmenistandan gaçan ýa-da göçen dälle bir Türkmeniň başga bir ýaşap ýören ýerine, ýene de şol Türkmeniň öz topragyna, Türkmeniň ýurdunyň bir ýerinden başga bir ýerine göçenler hökümünde beýan etmäňizi haýyş edýän diýip ýazypdyr da. Abdunazar Rahman, inha nowa sizde? Dogry, o wagtlarda Awganistan ana meniňem aýtjagym şol öz ýurtlaryndan başga bir obasna şu wagtda nemeden hani Debapdan Daşowza göçen ýany bolupdyr da. Awganistanda Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna alyndan soň bir müddet Awganistana iç garaşyklar boldy. Mana Taliban geldi, neme geldi. Onuň üçin intejik kynçylyklar boldy o wagtda. Amma 2001-nji ýyldan soň Türkmenistan gelip tanygym Awganistana bir halk arasında bir hani yardımlaşma bolup bilerdi bazı nemelerde. Amma Awganistandaky ýaşap ýören türkmenler için aňardan nemeden garasak, mesela Özbekistandyr ýa-ni Arap ýurtlary bolsun, Awganistanda köp bir kömek etdiler. Her bapdan taze mektepler açdylar, taglyk tarapyndan yardımlar etdiler. Türkmenler aňara gidip tanygym öz türkmenlerimize alaly diýip bir kaýsy bir köpler etmedi. Mazar Şerifde ýa Anthoýda birek mektep açdylar. Hani o biregi bilen Türkmenistanyň hem gatgysy bar türkmenlere diýip tanygym ol bir sembol şeklinde bir neme etdiler de onun hiç bir faydası yok. Hemme türkmenler için. Bildiňiz mi agam? Owa. Şunaýdan men sizde men özüm bir berde halk arasy gatnaş okap ýören bir özüm talip. Men Türkmenistana gitjek boldum, mana Türkiýeden. Türkmenistana gitjek boldum, halam ata ýurdumy göreýin. Näme üçin diýende Türkmenistan diýen özü bir ýurt, özü bir döwlet. Biz muňa bilen bata hoşam bolýas, gowanýas. Men
men özüm aýtdym, ata ýurdumy bir gören. Bizleriň hem şol bir wagt Orslar Türkmenistana hakim boljak bolupdyr. Atalarymız, biziň Dowran Palwan diýip bir babamız aňra öten ekenlerde äreçäkden. Türkmenistan tarapyndan Lebap Kerki tarapyndan öten ekenler babalarymız. Awganistan tarapyna geçen pillerler soň babalarymızdan eşdiýos. Aňarda hemmesi türkmenler ýaşaýar. Bizler öz ata ýurdumyzy ýakyndan göreýil diýip danygym. Özüm bir talip boluşum halda men bärde Ankara'da Türkmenistanyň elçihanasyna gitdim. O ýerden wiza diledim de Türkmenistana gitmek için. Bular aýtdylar, sen transit wiza alyp bilersiň. 5 günlük bana wiza berdiler. Olam bir aýda çykdy bana wiza. Onam men ata ýurdumy görjek, ötjek, bötjek diýip danygym hani ertir akşam jaň edip durdum da, söýdüp danygym gynçylykda çykdy. Soň Türkmenistana gitdim, gatty gynçylyklar bilen Türkmenistana bardym. Men özüm bir transit wizasy, hani normal wizadan da özüm bir türkmen, ata ýurdumy göreň diýip giden adam. Ondan soň aňra baran pillam, men halin tek aeroportdan çykmankam, maňa aýtdylar, sen bir kasa bar dediler. Pul yatırmaly kene. Men aýtdym, näme üçin yatırmaly? Mena transit geçip barýan adam bärde. Ýok dediler. Muny yatırmalyň sen şart dediler hani. Soň men şu ýerde $15 vezne yatırdım. Hani onun pulu men için ata ýurdumy görmek için men $1000 berjek. Men için tefawut etmiyor ama hani şu gynçylyklary dile getirýän. Biz viza almana baran pillat bize viza ha beren ýoklar we viza çyksadam bir aýda ondan soň gatty köp pullar alyp danygym vizalar çykarýarlar. Aýtjagym türkmenleriň Türkmenistandan bundan 100 ýyl öň ýa-ni näçe wagt öň çykan bolsalar, şu wagtda Türkmenistana baryp bilmemiz köp gyn. Türkmenistanyň özü bir bitarap boluşy. Halkara gatnaşyklarda men özüm okap ýör. Bu bitarap boluşuna men fikrime görä, alan maglumatlarymyza görä bitarap boldymy? Hemme ýurda, kaýsy ýurtdan, kaýsy millet geljek bolsa bulara ansat gelip bilmesi için, yani viza almasında da gynçylyk yaratmandanygym. Sen eger bitarap bolsaň, özüň bir hemme ýurtdan gelmänini sagla hani öz ýurduňa. Türkmenistana garajak bolsak, Türkmenistanyň benzindir, hani gazdır, bu zatlaram, madenleram köp. Onuň üçin hem hani bir öze maden tarapyndan garasak köp bir döwletli tabii baýlyklary köp. Amma türkmenler tarapyna garasak, türkmenler tarapyna öte bular gynçylyk çykarýarlar. Diňe Awganistanda ýaşap ýören türkmenleriň nüfusy şu wagtdaky Türkmenistanda ýaşap ýören nüfusça nirde bolsa barabar. Men özüm Türkmenistana bardym. Türkmenistanda 3 milyon türkmenler şakaçelin haly bilen aýallary, erkekleram diýkançylyk bilen urnaşdanygym okap nemedip bilmepdirler. Hemişe gözünün öňüni pahyrlaryň nemedip durupdyrlar okuwçy bolmadyklary için. Onuň için türkmenler köp bir izde galdylar Awganistanda. Osaň muňa Türkmenistan halkam, Türkmenistan döwletem iýe çykmadylar, ýoluny açmadylar, hani hiç bir golaýlyklar görkezmediler de. Wiza sorap barsalaram, wiza berilen ýok diýdiler. Hani ýani gynçylyklar bilen galdyk. Türkmenistan tarapyndan hiç bir himaýa alınmadyk. Ondan soň biziň dostlarymız bar. Mana bärde okap ýören oglanlar Irandan. Ýene 3 milyon Iranda ýaşap ýören türkmenler bar. Türkmenistan döwlete meniň oýlaýşyma göre korkýar. Näçin diýende bular bir wagt öň Türkmenistandan aýrylypdyrlar. Bu Türkmenistana men özüm baran pillemem, menden gullukda bolan eskerler sorady da. Men diýdim, "Salam aleykum" diýdim. "Ata ýurdumy görmäne geldim. Hoş gelipsiň. Nerden geldin?" "Awganistandan geldim." "Ha" diýdiler, "Sen Awganly türkmenlerdenmi?" "Hawa" diýdim. "Onda sizler näme üçin gaçyp gidipsiňiz?" diýdi. Men aýtdym, "Biz gaçamyz ýok" diýdim. "Bizler" diýdim, "Şo wagtda öz Türkmenistan döwletimiziň orsun tarapynda olar köp bir güýçli bolan için bizler hem namusymyzy hem dinimizi goraly diýip bir äreçäkden bu taraba ötüpdir. Sen bizler gaçamyz ýok" diýdim. "Hem türkmeniň ady ýaýylsyn" diýip danygym atalarymız aňra göçüpdir diýdim. Ana şoň için türkmen döwleti tarapyndan bular gaçdylar diýip danygym tonýan bir oýlanyşmy bar bilem ýok. Men Awganistanda birem gynçylyklar bar. Soň 30-40 ýyl bäri durmadan uruş bolupdyr. Taliban gelipdir, bahşasy gelipdir. Hawa bular bahşa bir ýurda gidipdir, bizi taşlap gidipdirler. Şo wagtda uruşda ýeke goýupdyr diýip tan bularyň düşünüşleri bardy, özleri oýlanýarlar. Men fikrime bular şoň için eskerler gaýry şo diýip tan bir sorak berýärler bizlere. Hormatly mehmanlar, ýagny söhbetdeşigimiziň arasynda dünýä türkmenleriniň biziň gepleşiklerimizi nähil we nerden dinläp biljekdiklerini ýene de ýatladyp geçmek isleýärin. Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigini azathabar.org azathabar.org internet sahypamyzdan audio menü diýen ýerden günümel ýa-da programma diýen ýerden hem arhivdäki gepleşiklerimizi dinläp bilersiňiz. Mehriban doganlar, şeýle de siz Azatlyk radiosy atly Twitter, Facebook we kontakt sahypalarymyzdan hem gepleşiklerimizi ýyzarlap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigine gatnaşmak ýa-da habarlaşmak isleýänler bolsa azathabar.org internet sahypamyz bilen bilelikde men
0090 535 060 23 22 0090 535 060 23 22 mobil telefonum we Hanhanan e-mail belligi mail.ru Hanhanan e-mail belligi mail.ru internet posta salgy markaly aragatnaşa geçip bilerler. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmen Noratly hepdelik dowamly gepleşiginiň pikir alşygyna Türkiýede okaýan Owganstany Türkmen talipler birleşiginiň öňdewarjylaryndan Türkiýede halkara gatnaşyklar bölüminde okaýan Türkmen talebi Abdulnazar Rahman we Lukmançylyk talebi Esadullah Erkin bilen Owganstandan Türkiýe göçen türkmenleriň wekili Abdulsalam Gül daglar gatnaşýar. Söz nowatyny Esadullah Erkin berýär. Esadullah Erkin nowat sizde. Owganstan türkmenleriniň Türkmenistanda nädip Owganstana geldi? Onun Pakistan yani İran yani Türkiye devletlere göç etmediğin maksatı varsa ödetecek bolursak Afganistan'ı bizim alan tarihimizde göre Türkmenler Selçuklu döneminde hem din İslam'ı yaymak için otoya gidenliği biliniyor. Ondan sonra Türkmenistanlılar işgal edenler sonra Türkmenler yankı doğunamın ayrı geçiş yani dinini, namusunu, kimliğini korumak için Amdere'den o tarafa geçip yaşaptılar. Her ki benim yaşap bir ovam Türkmenistan'ın geriki diyen 32 kilometre benim her güneydim bunun Şubhan velayetine o da 125 kilometre. Son yana yakın her yaşap geliyor. Biz Amdere yani ana tarafında bir üymeden Türkmenistan'ın sallatları otoyda yaşap bilen Mukru diyen ovasındaki Türkmen doğunamız görünüp dur. Yöne Kamseyil ve Owganistan'a gelenden sonra türlü sebeplerden Owganistan'da çatışmalar oldu. Ondan sonra Taliban ortaya geldi. Bu vaktadan Türkmenler işlerine basla gelenden sonra başkaları tarafından öldürülüp yetirilenden sonra orada da yine namusunu dinini korumak için türlü yerlere göç etmek mecburiyetinde kaldılar. Oğlan Pakistan'a gittiler. Pakistan'da da yani Salama'nın aycık geçişi yani otaydan Pakistan hükümeti Türkmenler için kucak açmadı. Olur bir otayda olur için iş yok, sağlık hizmetleri yok. Onun için Türkiye yani Arap devletleri yani İran yerleri yine güçlenmeye başladılar. Bizden hiçbir yerinde de Türkmenler bugün rahatlık yüzünü gören yok. Yani Türkiye'den başka yer. Kabul'un bile hemişen kuruldu. Ben yanımızda oldu. Yöne eğer Owganistan'ın içinde yaşayıp bir Türkmenlerin 35 yıldır uğraşın içinde katı bir sefaret içinde yaşıyorlar. Bizi doğrudan her Owganistan'da 3 milyonun üstünde Türkmen yaşayıp bir devletin ödü kabul ediyor. Owganistan'da yaşayıp bir Türkmenlerin bugün için dünyada tanınmaması Türkmenistan'ın hem bizi hemişe yanına çekmekte de itmekte bulunduğu için biz bugün atı içinde yaşıyoruz. Benim bilişime göre bugün için Rus gelen Türkmenlerin diniyetinde şu var. Diyor Owganistan Türkmenleri Ruslar gelenle vatan taşlak gitti. Onun yanbırdat yok. Hani nerede hem can korumak bir kişi için parıdır. Canını korumak. Nerede bu adam? O yer değiştirmek değil de üy değiştirmek diyen yani. Hani bir azıcık yine öl toprağının içinde. Belki geçenliğini biliyoruz. Biz öğrenememiz var. Ama Türkmenistan halkının düşüncesine göre devlet değiştirmedi. Başka yere geçtiler yani. Başka bir ova değil yani. Anında yani o tarafında rahat olmadı. Her tarafına geçip oturdular. Yine de değişen bugün açan aramda çizgılanmış serhat yok bizim bir film örülüp duran olsa zat olsa. Ondan sonra yöne Türkmenistan'ın böyle düşünmesi yanlış bir düşünce benim için. Çünkü biz otayda şu kimliğimizi, dinimizi, namusumuzu korumak için yerimizde geçtirdik. Her dönem Türkmenistan'ın serhatının içinde yaşıyoruz. Ben kayıt geçim yani. Benim her yaşayıp bir ovamda %100 Türkmen. Dine yekece üyen başka tayfa yaşanıyor. Olam Türkmenistan'a deyip betir üyümünden çıksak Türkmenistan sallatları görünüp dur. O Türkmenistan otayda Mukru diyen koytundan doğrusunda ovalar görünüp dur. Yöne bizim ağrı geçmek kadağın. Şunu aydık geçeyim de bizim yaşan ovamda elektrik yok bugün işte. Türkmenistan görüp otur yanımda. Bir görmeden geliyor. Bize Owgan hükümeti hiç vakitte bize kömek eden yok yeterince. Bize başka yerleri edilen yani Türkmenlerin yaşayan eden yok. Bizde hem bugün içe ehli kıyınçılıklardan Türkmenler okuyup bilmedikleri için devletin hakkını alıp bilen yok. Devlette işlep bir kişilerimiz az. Hani biz Türkmenistan hükümetine şimdi diye bize bugün içe etmektir. Bugün bizim o Türkmen yaşayanımızı biliyor. Biz dilimizi unutmadık, kültürümüzü unutmadık, dayaktırtığımızı unutmadık, kimliğimizi unutmadık. Hani bugün bir iyiye çıkabilmek için bize yine Türkmenistan'ın bizim isteğimiz biz Türkmenistan'dan çölük İslam'ı yok, diyecek dağ İslam'ı yok. Bizim bugün Japonya'nın bir sözü vardır. Bağlılık vermeni öğretmeye, bağlı tutmanı öğret derler. Bize bugün başkalarının teyalan naharını iyi kasanacı gün edelim. Bizim ertemiz var. Bugüne geçer ertemiz var. Bugün içe Türkmenler ölüptür, yetiptir, kıyınçılık çekiptir. Çok kimliğine dayaktırtığını saklak getirgenin bundan sonra gücü yok Türkmenlerin. Hani bunu bir kurun halatında eğer bizlerin bir Türkmen sıfatında görüyen basalar, bizden bir Türkmen deyip tanıyan basalar, bize kucak aslınlar bizim katmışlığımızı bol dursun Türkmenistan'dan. Hadi bırakta biz köprek şu vakta ödümü tanıp bilmek için medya yollarından, medbat yollarından, şu vakta Owgan Türkmenlerine dair bir
bir radyo yok, televizyon yok. Hani bize bugün onu edeliysek oğan Türkmenlerin oydan yağda yok. Sebebi gündüranını oradan geçiriyorlar. Hadi sağ olsun Türkiye Cumhuriyeti bizi Türkmenistan tanımadık vaktinden bize kucak açtı. Bizim okulumuz, taliplerimiz bari getirip okuttu, harcını verdi. Sağ olsun yani Türkmenistan'dan kat da Türkiye kömek etti yanımızda oldu bugünce. Yok fakane yok, ölmede şifahane ettirdi. Mektep yok, ölmede mektep kurup verdi. Ondan sonra hani okumak isteyen talipleri getirdi. Yüzlerce kişilere. Hayır böyle öyle doğanım. Türkmenistan'a baran kömek Afganistan hükümetine deyip bara. Türkmenlere deyip bara. Ondan sonra Afganistan hükümetine teslim edildi. Afganistan hükümetine teslim edilsem Türkmenlerde ağızlak adam yok. Bizim ülkemizde adalet olmadığı için biz hakkımızı alıp bilmiyor. Bize denger Türkmenler al sen Türkmenleri dikeytip belen yapan Afgan hükümeti başka yerlere iyi veriyor. Esadullah hani goloyda metbuatta giňişçe ýaýradyldy bir habar çykdy. Şular ýaly Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ornwasary Owansanyň türkmenleri insanperwerlik kömegini eltdi diýip şular ýaly bir habar ýaýratdylar da. Onda näme bu habarlar ýalan bolýarmy, ýalňyş näde or habar bolýarmy? Türkmenistanyň berýän kömegi türkmene dälle umuman Owansanyň halkyna bolýan bolsa, türkmenler hem aly bilmeýän bolsa, onda näme üçin Allah aýtdy türkmenlere kömek etdi diýilýär. Yani hadi şöyle bir zat verdi oğlum. Ağlaya deyip bilmende yani bizim içinde yaşayıp görüşmede. Bugüneçe geçen yıllarda hem geliyor tükemek sağ olsun Afganistan adına. Yöne giyimdir, hani buğdaydır, bulatlar. Azıcık bulat. Oğlum açım şekilde Türkmenler denge bir yere toplu yaşanıyor. Her yerde aral yaşıyor. O zaman ol ehli Afgan halkına dağılıyor. Türkmenler kadar başkaları maliye. Türkmenleri bugüneçe Obama gelen de 2008 yılında katı kar yağdı. O kar yağan yerden giyim geçirildi. Giyimlerin bizim otelde iki başına yetti mi bilemek. Orada belli bir kişilere yok insanlara bir kamyon kömek geldi. 34 bin yaşan bir oba. Hani onun bilen kömek adına giyilmesinin demesi yok. Çünkü onun bir arda sildatta o kömekler yani eğer edecek böyle kömek değil mesela. Ona metbuada yayınlayıp kettelip hani Afganistan'a şunca kömek etiyor saati. Yani edip bir de bizim kaç geçmeyen Türkmen deyip bilyen masalar bize doğun hasar etken masalar bize bırakan şu okullarında bizim eğer Türkmenlere kömek edecek masalar bize anında bir kanca kuruluşlarımız var. Oğan Afganistan Türkmenleri İslami cemiyeti kuraması var. Yurt kuraması var. Dinanlar kuraması var. Yiğitler kuraması var. Bunun yani arkaları bilen bir de kömek etsin ki bir o Türkmenlerin eline yetişsin. Yani kaç geçmeyen o Türkmenlerin elinde hiçbir salahiyet yok. Angrı Türkmen adına var ya ama o batı 10 yıl hadat veriliyor. Ama Türkmenin eline yetişen o devlet abi. Ben özüm haberim var oladan. Pakistan'da yaşayanların katan yağdığı erbet. Çünkü yani Pakistan hükümeti onlara kucak açanak, onlara kömek edenak. Onların tədir Pakistan'da 1,5 milyon Türkmen yaşayıp yürüyününü biliyor. O 1,5 milyon Türkmenler Afganistan'ın iç karışıklığında bu ülkeni tek etmek mecburiyetini alganlar. Tədir kança il anında yaşayıp yerini düzgünlüğünü kuranlar halen şu hali işleri bilen tabi Türkmenin bir hüneri var. Hali bilen son bilen ayakta kalıp diyorlar. Giden yerinde de şu hüneri bilen öne gidip tədir o Türkmenler Afganistan'a gelendiyse olurun yağdayları yok. Tədirden gelip otayda öy kursalar, otayda tədirden yer mülkalar. Kança il ön gidenlik için ne ağır gidip biliyorlar ne bari gidip biliyorlar. Hani Afganistan hükümeti hem kança il bu ursat bilen ekonomi yönden dayıp olanlık için onlara hiçbir destekler bilen son yanı kıyınçlıklar bilen yaşap yiyorlar. Her bir kançalar İran'da da öldürülüp bitirilip yiyor. Kahveler İran'a çekiliyor. Onların yoksulluktan, işsizlikten Afganistan içinde işlepilecek kanları yok. Ondan sonra iş için İran'a geçiyorlar Pakistan'dan. Ya Afganistan içinde yaşap yiyorlar. Bir maşgaladan 2-3 kişi gidip İran'da iş yapıyorlarken Türkiye'de de yine son yani. Döwlet agamol neme diýdiňiz? Men Abdunazar Türkmenistan'da matbaalarda yayınlandı diýdiňiz. Orun basar gelip tanygym Afganistan türkmenlerine. Ol sizin bilişiňiz yani Afganistan'da diňe bir ilde yaşap ýören türkmenleri yok. Bir näçe ilde bar. Mesela Türkmenistanyň araçagynda şu wagt Afganistan araçagynda bolunan Anthoy diýen yerlerine gelipdir bu elektrik. Amma Mazar Şerifdir, ondan soň başga illerde hani Kunduz tarapda yaşap ýören ýa-ni başga yerler türkmenlere berilmedik. Bu diňe neme gelen Anthoy tarapyna. Hawa Esadullah sen nähili pikir edýäň? Sen näme goşup bilersiň ýanky aýdanlaryna? Döwlet baýhanagym doğrudan Afganistan'da 31 taypa yaşıyor. 31 taypanın içinde Kazakhan bat, Kırgızan bat, Özbekhan bat, Tacikan bat. Ýöne soň Afganistan'da şol 79-njy ýyla Ruslar gelenden soň Afganistan'da garşyk bolanan soň olar Kazakhan öz nemesini çekip alyp gitdi, Kırgızan alyp gitdi, Özbekhan bir miktar alyp gitdi, Tacikan iýe çykdy. Çykmasa da Afganistan'ın içinde kaşolara gollady, kömek berdi. Hani ýanky aýtym şekilde okurna boldy, ýa bolmasa anardan pul berdiler. Bizim habarymyz bar çünkü kemelle bilen doğan ýany ýaşap gelýär. Ýöne bir de Türkmenistan günümedeçe bizim hatta barlamada bilen okdyp bilýär. Çünkü biz häzir Türkiýede okap ýören ýöründe men Afganistan türkmenleri diýsem Afganistan'da türkmen bam diýip gülýärler üstüme. Hani bize edil türkmen diýen diýipler oturşun gurlara otursun türkmen diýen. Diýo diňe senden eşdik Afganistan'da türkmen bam diýip. Ýöne bunu döwletiň bir tapawasyldygyny bilýän bärde. Hani talaban aýçyk gelişýäni hani biz birleşmesek birbirimize iýe çykmasak ýa 3 milyon 4 milyon türkmen bilen türkmenjilik ýöredilmez, ýaşanylmaz. Gördük ise birbirimize udak tutsak birbirimize etsek biliyorsunuz birlik bolmasa yok bolup gider. Onun için bugüneçe her şol hatalar bolupdur. Hani türlü sebeplerden ýa-da Türkmenistan Rus hökümetiniň el astynda bolup biler. Hani bugünkü günde Türkmenistan garaşsyzlygyny aldy. Özü bir ekonomi ýönden gelişen bir döwlet muny gaýrat edip harjasyn gelecek için, gelecek nesiller için Türkmenjiliğin ýaşalmasy
için. Ondan soň gala berse bizim en köp nemetçik adamdan gatnaşygymyz bolup dursa, bizim göýdenemelerimizi birazda ansatlaşdyrsalar, ondan soň Owganystana ediljek kömekler ýa gaýdyp geçişim ýani Owganystanda denanlar guramasy, gençler guramasy. Biz häzirem Türkiýede de ýa Abdunazar Doganymyzyň aýdyp geçişi ýani 500'ün üstünde türkmen talipleri okap ýör. Bizim bir Owganystan talipleri birleşigi adında bir birleşigimiz bar. Bizim dürlü ýollarda bärde işler alyp barýar, geleceğimizi düşünüp Owganystana gidende, diňe Owganystan içinde dünýä türkmenleri için bir hyzmatkar bolarmy? Türkmeniň dünýäniň dünýä tanımagy için bir işler ediplermi diýip dürlü bölümlerde bärde okap ýör. Ýöne bizim bu şekilde bir yerden golluk bolmadykça, bize iýe çykalmadykça bizim okap ýörümüz bir faydasy ýok. Çünki bugünçe Owganystanda türkmenler dilini, daýapdystyryny ýani bir şekilde saklap geldiler. Bu saklamagy ansat bolmady. Türkmenlerden kän kişiler gan dökdi oglaryny saklamak için, dilini saklamak için. Hani insan orada 4-5 kişi okap gideni bilen aňarda ýaşadan oklar Owganystanda. Başga taraplar milletler tarapyndan ýa hani senin ösmäň istan oklar seni iýesiz bilýärler. Owganystan hökümet bir tarapdan seni etdiýär türkmenistan sen tanan Türkiýeden otya Owganystana baranda diňe türkmenler adyna baryp bilen ok. Çünki Türkiýe uly bir döwlet bolan için Owganystan adyna diýip barýar. Otyadan biz hakkymyza ýe çykyp bilen biz hani talipler bärik getirende ýa hak hukuklarym biziň elimizde kän ýetişen ýok. Hani oň üçin açyk bolan adam bärde köp da Türkmenistanyň üstüne düşýär. Hani meňe aýdyp geçişmänok meniň ýaşap oturan obamda elektrik ýok bugünçe. Hani 21-nji asyrda bir obada elektrik ýok diýmek gaty bir näme dat. Hani bugün Afrikanyň insanlarynyň bile biziň ýaşap ýörnýemizde tapawudy ýok, biziň şipahanlarymyz ýok. On tamam, Owganystanda dowal gaz ýok, elektrik ýok, biziň käbir hamýap garkyn diýen ulsalyklarynda ýaşap ýören doganlarymyz gyş günlerinde odun almak için terhat ýakarına gitýärler. O toýda urup öldürýärler. 2009-dan 2011-çe 18 kişi öldürildiğini haber berýärler. Onu odun için Türkmenistan urup kim öldürýär olary? Türkmenistan sallatlary öldürýär. Olaryň hiç bir başga iş elmediğini ben bilýän. Özüm goýun makyatym 13 ýaşlarynda. Hani Owganystanda gurakçylyk bolup terhat ýakasynda goýun makyatym sallatlar gelip men küçük ýaşymda adam eterip oranlary bolýaty. Hani onun soňy bugünçe näsin Owgan türkmenler ölsün mi ýere gitsin? Owgan türkmenler Owganystan olur eýe çykmada Türkmenistan öldüp dursa biziň dilimize ýeter, kimligimize ýeter, ýa gidip başga biriniň dinini kabul eder, ýa dilini kabul eder. Hani oň üçin açyk bolan atym Owganystanyň, Owgan türkmenleriniň ýagdaýy barada maglumat alanmasaňyz, o taýda şu obada gat ýaşyny elektrigi pul bilen almagy razy. Şonu Owgan hökümeti öňüne düşenok gidip Türkmenistanyň haýyst etse şolary elektrik gelsin, şolary rahat bir diýilçiligini ýaşadyn. Onuň soňra aýdyp geçişim ýa biz o taýa men çağakam, men türkmen diýsem sen Owgan diýip, guýrukly Owgan diýipler maňa Türkmenistanyň sallatlar. Men gaty janyna geldi, men dilimden bilen okun diýsem, watan satan sizler diýip, Türkmenistany satyp giden sizler Owgan diýip. Hani ordan bärik gelen soň Türkmenistanda okap ýeren taliplerin bize kän ölüp bakanok. Oň üçin hem gaty üzülýär bu türkmenliňde. Sawol Esadullah. Onu bugünkü söhbetleşigimizi tamamlaýar. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenler atly hepdelik dowamly gepleşiginiň bugünkü sanyna Türkmenistanyň Owganystana göçüp ol ýerden hem dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaýran türkmenleriň häzirki durmuş ýagdaýlary we olaryň Türkmenistan bilen bolan gatnaşyklary hakynda pikir alışdyk. Pikir alışygymyzda Türkiýede halkara gatnaşyklar bölüminiň talygy bolup okap beren Owganystanyň türkmenlerden Ýaşyt Abdulnazar Rahmany, ýene Owganystanyň Türkiýeye göçen türkmenleriň wekili Abdulsalam Gül, Türkiýede okap beren Lukmançylyk talygy Esadullah Erkinnaglar gatnaşdylar. Dünýä türkmenleri bolup azat tolkunlarda duşuşmaga dowam edeliň. Gepleşigi Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan, bagtyarlyk emraňyz bolsun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.